Salam, hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz esasan şol bir hepden 10 günüň dowamyna bolup geçen siyasi wakalar bilen baglanyşykly ýurdun içinde daşyna bolup geçen jinayet işleri kimin bu işlere gatnaşýarlygy barada bir topar tuğutnamalar we şaýatlar çykyş etdi. Şolaryň üstünde durup biraz şu zatlary ýene bir gezek syn bermegimiz zerur diýip hasap edýän. Şoň üçin mene şu siz bilen bir gysga pikir alşmaga geçmekçi bolýan. Hepdäniň iň esasy wakasy birinciden ana şol Kemine bilen Aýdynyň ikisiniň edin çykyşy boldy. Ine şol ýerde berilen bir baha var. Türkmenistanyň hökümetiniň nähili ýollaryň üstü bilen nädip milliardlarça dollary halkyň elinden gaňryp alyp ogurlap öz peýdasyna ullanýarlygyny barada hereket edýän schemany ýa-da ýaçylygy oýnalýan oýny dolulugyny lükgölüni açyp görkezdiler. Kim nire näme töleýär, nädip harçlanylýar, ýurdun içinde nädip pul aýlanylýar, ýa ýurdun daşyndan ýurdun içine uğratdyly diýilýän pulun ýurdun içine girmeýärligi, onuň sebäpleri şo pullaryň nirelerde nähili jinayetlarda ullanyp biljekligi barada ene ikisany ýigidimiz doly açyp görkezdi. Men onu gaýtalap oturmaýyn, gerek bolsa açyň täzeden seredin, halkyň sesi mediasyny başul kanallar. Bärde esasy zat aýdylmaly zat ene watandaşlar bir haramhor jinayetkar topar, terrorist topar hakykatdan bular halkymyzy obrazlaýyn aýtsa halkymyzy öz etini özüni ýedirýär. Ine şonu şu iki ýigidimiz dogry subut edip berdi. Hema ýurdun daşyna adamlar gysyp çykardylar, ellerinden soňky parasyny alyp. Bular ýurdun daşyny eşek gali işledip, şulan gazanynyň bir bölegini, esli bölegini ýurdun içine ugradyr ýaly, mejburi gul şertine ýaşar ýaly. Şert töredip bulary şeýdip ullanyp berýär. Gelen pullarym ýurdun içine girmän, o ýurdun içinde şol hiç derde yaramayan manatlary öwürüp halkymyz ýygyna galan çağalyny ber. Ine onuň son gymmatlan haritlaryň üstü bilen ellerinden gaňryp alyp hem ýurdun daşynakylary gulgurnak derejesinde saklap otyrlar. Hem ýurdun içindekiler ýesir saklap, olaryň gulgurnak derejesinde ýaşap otyrlar. Ine biziň 30 ýylly gelip düşen çukurymyz şu. Şunu biz dürlü dil bilen, dürlü yol bilen, dürlü adamların ağzı bilen, sözü bilen, hareketi bilen, ýazywy bilen, çykyşy bilen düşündirdik. Şonu da halkymyzyň hemmeti şu zatlary düşünüp, şu zatlardan şu jinayet edilýän, öz garşyna edilýän jinayetden baş çykaryp bilmedi. Ol jinayetiň edilýän jinayetiň esasy sebäpkärining özüdigini halk düşünmedi. Sebäp halkyň eli bilen, halkyň gazancı bilen, gara maňlaý derin döküp gazanan haky bilen alyp ýene-de halkyň özüň gulgyryna gidip ullanyp otyrlar. Onuň edýän kim? Gelmişekler, satlyk türkmenleriň eli bilen edip otyrlar. Şunu biz 30 ýyllap düşündirip geldik. Indi halis, mundan beter açyp nädip düşündirip boljagyny men bilemem. Ene şu iki ýigidimiz şunu ponkut jikmejik düşündirip çeýnäp ene öňümizde goýdun. Şunu düşünämek, şunu kabul edämek galasy. Eger insanyň kellesinde, beýnesinde bir zat bar bolsa, onu şu zatlardan netije çykarmamız zerur diýip düşünýär. Ol bar. Şu iki ýigidimiziň eden çykyşyny ýene bir şahsiýet tasdiklady. Ya şu şahsiýetiň eden çykyşy bilen bir ýanky ýigitlerimiziň aýdany doluga wat gelýär. Bini kim? Binäme? Bana olun Kemine şu Türkiýede kargo işini alyp baran Şiraly Sadyk bilen geçiren iki tane gepleşigi dolu açyp aýan beýan edip berýär.
Olaydı bu otur. Şu pulları nädip alınýar? Halkyň elinden nädip Türkmenistana goşadyrmak üçin uğradylly edilýär. Ýöne şo pullar Türkiýede galýar. Soň o pullar ýygnalyp miragy diýip, onu Allah bilsin ne? Onu Allah bilen, onu ben näse bilýär. Onu edip oturan adamlar var. Ýöne şo pullar soňra başga işlere ullanylýar. Başga sewdalary. Oldyň gara işleri ullanylýan pullar. We gara pullar. Ene şonu Şeýraly Sadyk subut edip berdi. Ene şol Kemine bilen Şeýraly Sadykyň arasynda geçirilen söhbetdeşlikde iň esasy men üçin ýa özüm üçin çykaran netijem ene şu boldy. Şol Kemine bilen Aýdyň ogurlanýan pullar bardy. O pullarym az pul der. Bir aýda pesenden aýdyldy 200 milyon dolar şular ýaly gara schema boýunça halkyň elinden alyp olum ýurdun daşyna galýar. Ene bir ýylda orta hasapda 2,5 milyard dolar. Ene şo pul ene daşyna aýlanýar ýa galýar. Onun şo pulun hasabyna da bular döwleti saklaýarlar, halky ekleýärler. Hem daşyna akin hem içine akin. Emma döwletiň beýleki puwdoklaryndan hakyky döwletiň baýlygy bolan puwdoklaryndan ol gelýän baýlyk pullar hemmejigi lükkeligini ýitirmediler Türkmenistanyň içine salyndy. Kim o ummaty baýlyklaryň eýesi? Niräge diýe bu pullar? Orta hasap çıkarıp berdiler, hani yaşlımız bilen sapara oturup hasapladılar. Yani 30 ýylda Türkmenistanyň ogurlanan pulun meşberi 350 milyard dolar. Vatandaşa bir dille aýtmak ansat 350 milyard. Şol 350 milyardda bizim her bir ýaşaýjymyzyň, her bir raýatymyzyň, garażlarymyzyň haky we hukuky paýy bar. Şol zatlar alınmansaň, berilmansaň, ýa halka harçlanmansaň döwleti. Şonuň üçin biz şu kun, şu gulgyrnak şertine ýagdaýyna ýaşap otur. Şol pullar halka orawa görülmansaň, ýa halkyň aldyndan gaňryp alınıp daşar ýurtlary, daşar döwletlere çykarlan üçin halkymyzyň gör näçe 100 miňlerçe adamyň ömür tanapy wagtyndan ýer özüldi. Siz onu özüňiz her biriňiz öz başgalarynyň ykbalyny görüp bilip oturýarsyňyz. Günnelik. Ene 30 ýylda biziň gelip ýeten derejemiz şol halk boldy. Şoňa da ýene de biz özümiz günäkär bolýar. Biz ýani şuňky nesiller, ol düňkü nesil, men nesilim, menden uly nesil, şolaryň dymmaklygy, sesini çykarmazlygy zararly. Öz ogulgyzyny şol siýasatdan garada çetde saklanlygy üçin, özleriniň gorkaklygy üçin şuňa gelip ýetdik. Indi şuňky nesil şo 30 ýyl bärdäp bolup gelýän tabiýlykdan çykyp biljekmi, gulçulukdan ýa ýokmy? Onu siziň çözgüdüňize galýar. Ýöne nämeler bolup geçdi 30 ýylda, nämeler bolupdyr, nämeler şu halkyň alnyna geljek, eger sesini çykarman otursa, ene şonu biz sizi günnelik ýetirip oturýarys. Ene şoňa da şol edilýän ogurlugy, şaýat hökmüne de hani Şeýraly Sadyk kun çykyş etdi. Şo taýdan özüňiz netije çykararsyňyz. Edilýän ogurluklaryň meşhur barady. Kimleriň şu taýda näme bilen meşgullanýanlygy barady. Kimin adalaty, kimin diktatura hyzmat edýärligi bardy. Hemmejikler şu taýda beýnisini işletip bilýän adam üçin düşünipli bolupdy. Ol iki. Enne üçüncü ýene bir gaty agyr tema, onuň ene dün Kemine biziň şol Arslan we Murat atly watandaşlarymyz bilen geçiren söhbetdeşligi boldy. Men üçin o gaty agyr tema näme üçin? Men şu temany öz dilim bilen, öz görüşüm bilen ýa-maňa gelen maglumatlaryň esasyna 30 ýyllap aýdyp geldim. Ýöne şuňa, şu bolýan zatlara, şu edilýän jenaýatlara bagyşlan ýene-de gulak gabardan halkymyz bolmady. Her bir adam öz işi, öz güni, öz maşgalasy bilen boldy. Ay bolsa o taýda bolupdyr, edilse olar edilipdir. Ola şekde ýüküm ýok, ýykylsa habarym ýok diýip ene gelip ýeten günümiziň netijesini ene şu iki ýygyda aýdyp otur.
näme bilen baglanşykly. Bene şol biziň iň ýokary döwlet wezipeli adamlarymyzyň prezidentin we onuň jenaýatkar hökümetiniň ýaşaýan durmuşy olaryň iş şerti barada ýaşalaryň daşyny gurnalan ýa olaryň daşy gurşalyp alan gara güýçler barada iki ýigitimiz öz gulluk eden döwründe ýaşar bolan döwründe gören zatlaryny aýdyp bir dünya şuun başlanan jenaýetler däl watandaşlar. O döwür ýokdy şuun kıyaslar. Ýöne en atalaňy dinleýärdi. Adatlyk radiosyň Türkmenistan. Aýdyp berdi. Näme üçin Niyaz men 4 milyon goýun ýaly halkyma diýenni hiç kim çykyp garşy durmady şoňa biz goýunlar biz insan bizim mertebemiz bar. Sen kim diýip şondan jogap soramady. Näme üçin açan Niyaz garamaýak halk diýip bilinenni men garamaýak däl sen bilen den hukukly ýa senden derejäm ýokarda dur diýip bir türkmen sesini çykaryp bilmedi. Hemmeçikler ýurtdyňy da kabul etdiler ýene talaňa. Näme üçin Niyaz şo görse ýerden ses çykýar, halkdan ses çykana ene hökümet ýygnaklaryny iki kapitalyny ýarym ýalaňaç gyýlar oturdup ene bir geraýyn terýek çekdirip hökümet agzalary bilen şeýdip döwleti dolandyran halkdan ses çykdymy? Ýok. Şoň edip etmedigi işi galmady. Ayın günün atlaryny ütgetdi. En atasynyň atlaryny dakyp çykdy. Bir etmedi halky bir ahiretini bir çukura taşlap bir günni otlap ýok etmedi da yer ýüzüne. Ýöne galan zady etdi. Ilmy mektep okuwyny ýa-ni 9 klasa getirdi. 9 klasa mökýler okamasa da bolýar, ýazyp bilse bolýar diýen derejä getirdiler. Onuň utanman çekinmen halkyň öňüne aýtdylar. Şonam halk bolup kabul etdi. Ene jenaýet şo taýdan başlandy. Şo taýda eýär Niýazow şol ministrleri diýdine çökürüp zalim oguruna. Şolary pis edip ýa itiň öňüne beren ýaly edip eli bilen köke süýji berip agzyna sokardy. Olaram şo öňüne 4 aýagynyň üstünde dur. 4 aýak diýeni diýde çöküp iki el bilen güjük bolup şoň elinden süýjini. Hökümet döwlet ýygnaklaryna edilen işler watandaşlar. Men şu zatlary aýdyp geldim. Kim şu zatlary gulakka bardy. Niýasyň kartýojniklary bardy. Munyň narkomany bardy. Muňa berilýän sowgatlar bardy. Muň üçin gurulan her welaýetde gurulan näme şaköşgümi, şular şamylky, şular bardy. Halk gulakka bartmady. Ola gurup berdi, şu sistemany, gulçuluk sistemany gurup berdi. Urban bolan estafetany taýaw şoň elinden alyp, indi taýa halky ýençiler boldy. Ýöne Niýazow urban bolan öz erkine käkelýän adamlar däl, onu ine şol Arslan Murad atlyny watandaşlarymyzyň ýigitlerimiň aýdyp beren görüňünden netije dor çykyp suwutnama bolup bilýär. Niýazow eden oýunlaryny az gördü Gurban bolan. Gurban bolan özüm Niýazow elinden oşap beren birde. Bar ana suratly. Näme yerden ýeke çykyp ýa beýleklerden ütgeşik minister bolan ýer ýok. Dawany alap geldi Niýazow. Soňra onu başyny ýasyk bilen süstürip ene ornun elinden aldy. Täp soň elinden oşap beren döwri şulary gözegçilik edýän daşky ahrany ýa daşarky döwletler bil gördüler Gurban bolan öýüdüniň salynyň gowşakdygyny, şu zatlaryň talýanyny, o Niýazow öldürüp bunu götürüp goýdular. Bu ozal Niýazowyň elinden oşan bolsa, indiki ministrler iki satanyň arasyna salam berýär. Bagyşlan, bizdiňe oň salam berýänini görýärsiň iki satanyny. Ýöne ekranyň aňyrsynda oň iki satanyny näme hyzmat edýänini bize görkezanaklar. Seredin bolýan zatlary. Mundan 10 kilo dalaydyl. Arkady Dubnowyň şaýatlyk etmegini universitetde ýaşaýan jurnalist. Men Nidaşgybada baramda
aydan adamlar var diýdi, şol kabulhan. Şo ılgap bar Qurban olup çykanyny, ılgap bar Qurban bolýan ýanyna agtygy bar, Kerem bolup pökküji. Şoň öňüne ýykylyp, şoň pasmagyna oşaýarlar diýen ministrler. Bir 13 ýyl ozal bolan zat, Qurban bolýan ýan hakimede gelenler. Näme? Şu zatlar aýdylmadymy? Aýdyllar, watandaşlar. Kim netije çykardy? Hiç kim. Täp hiç kim watanyň gerekkel bolup çykdy şu döwür. Watanyň halkyň aladasam gerekkel. Her bir adam öz başyna näme bolsa şo bolsun, men namartça olam, sağcı olam diýdi Azerbaýjanlylar. Ene namart bolup sağ bolup ýaşamak arzu eden türkmeniň ählisinde bugünkü guýun diýben näýeti. Şol aňyrda goýulan sistema, şol aňyrdan gelýän karawul ýa goro ýa ahrany ortadan getirip goýan ahrany. Oňam ýolbaşy diýdi. Aýdylmady Viktor Kharamov, Aleksandr Zadan, şolaň neberesi. Aňyrdan gelip duran ortadan taýýarlanan. Ortadan olur bel Kavkazlylar ýa ýene-de ýa olar şol türk dili bilýän çalarak çalgydyrak dörlü millet bolup biler. Ene şolar getirip Türkmenistanyň hojaýynçylyk etdirýärler. Ene şoňa da şu iki tane esker ýigidimi dolu açyp görkezdi. Esker ornuny oturan iki tane ýigit döwletin kimler we nähil dolanýarlygyny açyp görkezdiler. Ol iki däle 30 ýylla şol ahranyda gulluk eden 100 miňlerçe diýmän 10 miňlerçe adamlar. Näme üçin sesim çykaranatlar? Ha? Şol bizim Türkmen bollugymyz, öz watanymyza hyzmat etdigimiz, kasamy wepaly bollugymyz. O kasam diýil ýani ilkinji nowatda şol iki tane diktator bolup diktatorym däl, o diktatoryň kölegesi hakyky diktatorlar öz watanyna hyzmat edýär. Bular bolsa daşary ýurtlary gelmişeklere hyzmat etmek üçin şo wezipe oturdular ene. Oturtma diktatorlar ýa oturtma prezidentler oturdular üçin. Şoň üçin biz şuwuna düşdik watandaşlar. Inni şulaň hemmejini jemliýet bolup görnüp durdy. Ine size subutnama. Döwletiň ýoklugy, hökümetiň ýoklugy, prezidentiň ýoklugy, ministrleriň ýoklugy, bularyň hemmejigi ine elleri dürreli ine bir topar jenayetkar jenayetkaryň eline digi. Özüm daşary ýurtda jenayetkarlar. Türkmenler, Türkmeni öz islegine göre ullanyp oturan jenayetkarlar. Ekrany halkyň öňüne Türkmeni çykarýarlar. Ýeňseden Türkmenistan dolandyryp oturan şolar. Hany watanymyzyň baýlygy, nire gitdi bu zatlar? Näme üçin halk genosid edilýär? Näme üçin Türkmenler ýurdun içinde gyrylýar, daşyna gyrylýar? Olary halk gerekkel, olar gelmişek, bizim ýurdumuzy boşaltjaklar, şo toprağyň üstünde bulary ýaşap oturan Türkmen halky gerekkel dip näçe gedip şu zatlary bir oýlan pikirlenip netije çykarýan adam sanymy ýetenem. Şo ýeterlikli düşünükli bolsa ol rejim bir gün saklanmanda hakkı ýok. 30 ýyla däl watandaşlar. Bir gün. Ine bizim kollektivlen ýa tutuş bütün halk bolup düşen günümüz şu. Ine nähil netije çykarmaly bu zatlardan. Biz nädip ellen giden ýurdy täzeden gaýtaryp almaly. Biz nädip dolu korrumpirlenen Türkmenistany biz täzeden gurmaly. Basan ýerin pytrap dur. Tutan ýerin gyzylgan halkyň begünagany. Onu urýanym, ýenjenim, öldürýänim, ýene-de Türkmeniň eli bilen edilýän işler. Ene biz bir-birimize düşman edip goýdular. Goňşy, dogan. Oba. Velayeti. Estin de ýigitliň diýen. Daşyndan gelenlere näme diýilýär, aşgabatlar näme diýilýär. Ýöreýte oýnalan oýun. Onam Türkmen edene, onu şol gelmişekler diye, o da şol oynanan oyun, bundan 140 yıl odur. Şoň dowamy. Ene. Edip agdyna alardyp, milletimizi, döwletimiziň ähli baýlygyny daşap otylar ýurdun daşyny. Ondan näme nesip etsin halkyma? Ýurdun daşyna ýaşap oturaly. Siz her aýda $1000 ugrada ýurdun için, ol düzelmeýär. Täp sizin uğradığınız Aňyrky hökümet arlap elden aldy.
Ya size uğradorsanız mesela $1000 olaryň harytlan bahasyn $2000 ýetirer bol ýene de ýediňiz zakarlar açdyrdy. Sizem şu taýda ene tapdan düşýän çaňyz işlersiňiz tapdan düşen önüňizde mene bir ýerde ýykylyp ölüp galarsyň. Ha näme size pensiya töläjek bolup oturan Türkiýe hökümeti ýa döwleti bar? Elbetde ýok. Näme üçin ýok? Esasy siz o döwletde legal işläňiz, legal ýani salgyt töläňiz. Bir günüm hoş günüm diýip o teneçirin kıyal tomusu çıkıp gelip adam güýüz gelende näme etjekdi? Ene güýüzimiz geldi. Kışın basagasynda dur. Erti döwletimiz, ýurdumyz, halkymyz ýitip gitmegen garasynda dur. Haýsy gulaňyz bilen eşitýän bolsaň şonu eşitdim. Onsoň şu zatlardan bir çykalga gözläýin, hereket edeliň diýip şunu laýyk oňuňy başla. Oğlum nazar kemine bilen çıkış ettim. Şu taýda men aýtdym. Elbetde jany ananyň bir gülkesi bar diýdi. Ene şu janym ýanyp şu eden çykyşym şol siz bilen. Şu taýda hereket etmeň zerurlygyny, görüşmeň zerurlygyny. Uruşmaň zerurlygyny gerek bolsa kan okmaklaryň zerurlygyny aýdyp berdim men size. Watan üçin ýa çağalaryňyzyň gelejegi üçin. Men şunlar ya başa bir üçin, özüňiz üçin, öz nebereleriňiziň gelejegi üçin. Näme üçin? Geçen ata-babalymyz biz üçin uruşup kan okup bilipdirdi, biz nämeni züwetdiň bolduk. Şeýlemi? Ýok, şeýle bolmasa onu biz görüşmeli. Ene şu barada da kemini kıymet, ene şu taýda söhbetdeşlik etdik. Howa Kanada bana canım etti. Yazdım şu bana hat yazıp orada var WhatsApp'tan, Telegram'dan beýle girdim. Şu eden çıkışımızın aşağında yazılan zatlar var. Namussan yiğitlerimiz, gıyzelilerimiz yeterli. Yani şol aňyr kuduran gara güýje almak üçin, şol güýje intäkşiň kuni yeterlik de. Adamlaryň şu zatları dogry dört düşünüp hereket etmek zarur. Ene biz şu zatlar barada aýtdyk. Näme üçin bir ýyldan gowrak wagtda şol orluklaryň zerurlygyny aýdyp gelýär. Ol hukman mühim zatlar. Şol orluk sistemi birinciden şol orlugyň içindekiler üçin hem howpsuz hem goro. İkinciden şol orluklar Türkmenistanyň gelejegini kesgitläp bilýär. Her bir orluk öz ýerine öýjük bol. Ine şonu düşünürük. Häzirim şu zatlary düşünmän oturan adamlar var. Biz näme etmeliyiz? Siz göreň zatmy? Watandaşlar ýurduň içinde pytrap ýaty. Näme etmeliyiz? Ýerini özüňiz görmeseň, men şu webseden serip, bar sen şon planet dip görkezme bersek, ýenem diktatura gelerse. Näme siz özüňiz bilen zat, näme kemçiligiň bardygyny öz ýurduňyzda ýa öz obaňyzda. Aşam düzeltmän ýollaryny siz görüp bilen zatmy? Kim günahkar şu bolup duran zatlary? Obaňda gerekkel aşabady. Aýna Qurban ol günahkarmyş ýa diňe niýaz. Ýok, sistema günahkar. Sistemany gorlaýanym ýene de biz halk diýip aýdyp berdik. Saýlawlar üstü bilen ýalan saýlawlar ýa ine şol ýalan görürümlere ine olaryň telewizionyny seredip ýa da diňe namartçy bolan, sagzy bolan diýip düşüngünimiz de. Onun üçin biz kimden günahny gözler? Şol üçin hereket etmeli. Orluklar bolup düzeltmelen biz ýene de özümiz orluklar bolup ýekan çaňy çykmady diýilýän ýerde ene şu orluk bolsaňyz beýrek siz ýaky golluk diýerek duýýangyz. Meseleni ortaga goýup çözüp bilýäňiz, arap maslahat edýäňiz, soň çözgüdüni gözleýäňiz, tapaňyzdan soň şonu çözýäňiz. Näme problemi bar? Islenlik obaňyz. Kim oňa günahkar? Çözüň şo bilen meseleni. Adam şekilletmesi beriň eňeňiň aşagyny. Kim ol? Siziň üstüňizden agalyk eder ýa. Kalkoz başlygy bolsun, brigadir bolsun, polis bolsun, ýenem kim bolsun. Ýeke gezek ýaşalýan ömürde her bir insanyň insanlyk hukugy bar, mertebesi bar. Näme üçin onu depeledýäňiz? Öz siňiňizi gorap bilmeseňiz, kim gelip sizi goramaly? Watandaşlar. Siz çağa däle. Hawa o sadykda çağa ene keser edýändir.
Mektepdäki saga mugallim o yankı bilim ilim berýändir. Endi siz boyu yeten adamlar köpeğiniz enata ondan köpreğiniz eýem aktykly çoglukly bolup oturan adamlar näil kim kömek etmeli özleri öz başyny çaramasa ya islemese şonu. İslen zakda isleseňiz tapardyňyz çykylgy kana watandaşlar. Siz çıkılgan tapyanıza para verip ne edip yurttan çıkmalı, para verip ne edip işi düzeltmeli, para verip ne edip iş almalı. Hemme zatı para verip düzeltmene uğranıpsınız. Hakikat bilen, adalet yolu bilen, hak hukuk bilen iş almanı, ya yurttan çıkmanı, ya okumanı siz enlikten çıkıpsınız. Gerek gel size. Ne için şağalanızı para verip oku diyanız? Aşo gelenden sonra yurtta arası işleyecek mi devlet için ya millet için? Oğlum gelenden sonra sizin beren paranızı ödemek için beyleki beygüne halkı çırkap başlarda. Onlardan para talep eder. Özünüz kurup otuyorsunuz şu haram sisteman bağışlanmalı. Onlarım hezil edip kullanyalı. Size 99 adam var şu sisteman kuruyanız, şuna hizmet ediyanız, birekten para alıp para veriyanız. Onlarım 1% şu sisteman hakkına batıyla. Kıysası insan eli bilen düşündürüp aysam şol. Siz özünüz eklep saklap otursunuz o diktaturan, şol rejimi. Bir adam der, akıl rejimini. Aydıp berdiler, yigitler, şol köşkün içinde nämelen bolup geçýän, kimlen o taýda agalyk edýän ya da kimlen Türkmenistan dolanýar. Şunu öz dilimiz bilen, öz görüşimiz bilen 30 ýyllap aýdyp gelýär watandaşlar. Näme netije çykaranlar? Haçan netije çykaryljak şu zatlarda. Şonun üçün oğurluklar möhüm yenen bir gezek möhüm. Oğurluklar dine emede grazdanilatynyň arasynda bolmaly. Oğurluklar harbylaryň içinde bolmaly. Oğurluklar polisiň içinde bolmaly. Oğurluklar gerek bolsa mehmeň içinde de bolmaly. İkisani ýigidimiz, şu halkyň oğla, şolaryň şol köşkde gulluk edipdir. Şolaryň sesini çykarman beýlekler ýa 10 000 ýa 100 000 adam ýa gezip bilerdir ta ömretinçe. Ýok. Watanny ile doýgu olan bagryny ýüregini ýakyp barýar watandaşlar. Şoň üçin olar orta çykdy. Näme üçin galanýyz çykanlar? Şoň üçin aýdýan, oğurluklar zerurdur. Şonu döredin. Polisde de döredin. Eskerlikde de döredin. Mehmede de döredin. Bar içinde menen bilýän gurama bolan bilen edara bolan hemmesi şu sisteman höwes bilen hizmet edýän adamlar däle. Onu öz araňyzda 2 tane ofiser bolup düşünýän, ya 15-20 tane ofiser bolup düşünýän. Oturup pikirlen, näme problemi var? Kim günäkär? Çözgüde nämede? Şonun çözüm. Problemi var bolsa çözgüdini tapmaly bol. Tapylýaram şonu, eger çözjek bolsa. Ýok, problemi var sana aýtdy, bini bar gitde sen çözdip biz oklanalım, biz 2 adam, 5 adam, 10 adam bolup ya 100 adam, 1000 adam bolup näde? Bütün döwletiň problemasyny çözeli. Halk gatnaşmasa. Halk diýänmem näşe anyk oğurluklar. Halk diýip o 4 milyon adam gözeňine tutma. Sura aksaksız bolmaz, oň içinde maýwam madyr, oň içinde gorkagym, ürkegim madyr, ýa-şo rejimde haram höreýip oturarlar mazal. Şoň üçin oğurluklar. En esasy güýç şumahar oğurluklarymız. Bar işläp dur ýurdun içine ýöne şuun kuun, şolar bilen dikleşip uruşup gan öküp almagy bizi güýjümiz entek ýetmek. Ýetmeýäniň ýeke sebebi olum halkymyzyň özüne bolan önemi ýok. Önümladan dibinen başçısı ya düp götür başı terzi hareket edýänler, ya düşünýänler, ya kabul edýänler bardady. Kıysgaça men şu ullukça siz bilen şu zatda bardy, görüňe deýindim, biraz düşündirýän, bolup geçýän zatlary, görýän zatlary özüm sinmereýdim. Boronna watandaşlar şu ullukça sag oturun, hemmäňiziň öýüňize saglyk.